Salam mehriban dogonlar. Giçäşi edýärler. Oradalarınız kabul mübarek bolsun. Şu orada aýdyna edýän ähli dileýleňiz, ibadatlaryňyz, niýetleňiz, hereketleňiz, duýgularyňyz hemmeti Allahyň dergähinde kabul bolsun. Akkam sesini yapsana. Yap. Mehriban dogonlar, bilşiňiz ýaly, inha bugünkü biziň gön ýaýlymyz Türkmenistanyň içinde onlarça ýyldan bäri ejiz maşgala diýilýänem bolsa, şol ejiz maşgala diýilýän sözüň aslynda näde gur sözlügini suwut edip tutuş Türkmenistanyň hak hukuky üçin, şol wagtda özüniň hak hukuky üçin bütün dünýäde giýje gündüz göreşýän, bütün dünýä Türkmenistanyň hakykatlaryny ýaýradýan jurnalistimiz, kärdeşimiz, ussadymyz, halypamyz Soltan Açylowa soňky wagtlarda Türkmenistanyna diktatorlyk rejimi tarapyndan has erwet basyşlar, ýyzarlamalar edilip başlandy. Şoňa bütün dünýäň üzüni çekip diktatorlyk rejiminiň ogal ahyr aňyrdan bärden bütün şu wagtçenni edip gelýän ähli şolary alaky adam ýekirmek, adam gıynamak, ýyzarlamak, psikologik tarapdan basyş astynda tutmak ýaly hakykata aýdýan adamlara garşy edýän repressiýasyny ýalgarmak üçin şu gün Soltan Aýdan kärdeşleri bolup gün ýaly medýas bilşiňiz ýaly myhmanymyz Soltan Aýdany menden ogul tanap, menden ogul has ýerden Soltan Aýda bilen bile Türkmenistanyny eňine berip işleşen, Türkmenistandan çykandan soňra işleşmäge dowam eden habarçy, jurnalist Rozoway. Rozoway Türkmenim kanalyna hoş geldin. Hoş gördük Döwlet. Rozoway, ine Soltan Aýda şol Türkmenistanyň kronikasy neşriýatynda şeýlede Türkmen Helsinki fondunyň kanalyna we beýleki halkara neşriýatlaryň, gurumalaryň sahypalaryna, kanallaryna kärdeşimiz Soltan Açylowa soňky günlerde edilýän basyşlaryň hasam erwetleşenligi, ýygyderli ýagdaýda ýyzarlanýanlygy bilen baglanşykly raportlar, habarlar çykdy. Bu näme alamaty? Öňe bilen men şunu soraýyn. Ondan soň Soltan Aýdany haçan tanadyň, haçan işleşmäge başladyň, Soltan Aýdany nähil tanaýan, göreş meýdanyna Soltan Aýda bilen bile Türkmenistanda nämeler etdiň, ýatlamalar, zatlar şolaryň hemmesini aýtsaň, geljek nesillere şu gowur altyn hazyna taryh bolup kalsyn. İlki bilen bu soňky döwürlerde Soltan Aýda garşy basyşyň has erwetleşmegi, yaramazlaşmagy we özüňem gördüň ýygyderli ýagdaýda hemme ýerde ýyzarlanyp durmagy. Diňe ýyzarlanmagam däl. Soltan Aýda bilen ýöne şeýle salamlaşýan adamlara da näme üçin salamlaşýan, näme üçin gatnaşýan? Awa biziň görmedik, bilmedik adamyz barmy? Soltan Aýda näme bilen gyzyklanýar, sizden näme soraýar? Soltan Açylowa daşary ýurtlardaky şol Türkmenistana garşy aslında rejime, diktatorlyga garşy bolan Türkmenistanyň adalat isleýän, hak hukuky isleýän daşary ýurtlardaky toparlar, gurumalar bilen hyzmatdaşlyk edýär, diýip adamlary gorkudyp, haýwat atyp Soltan Aýdany Türkmenistanyna dolu halkdan goparmak, üzüňe ýekirilen ýagdaýa getirmek üçin şeýdip tagalla edýärler, basyş, haýwat atýarlar. Bu näme alamaty? Döwlet doğrusunu aýtsam
bu avtoritar diktatör rejimin adamları şeyler izarlamaları ve onlara korku ve beyleki zulümyalı bir neçe taktikalar yani görünüşler ulanmaları 30 yıl bundan önce başlattı da Ozal şu birinci diktatör Niyazi dövründe başladı da Sultan Dayza edilen basış güçler doğrusunu aytsam Sultan Dayza'nın bunların edilen basış gücü hiç kaçan yıpratabilmez, erkibilmez ve ne için diyenimizde Sultan Dayza'nı benim özüm tanımağım bilelikte Sultan Dayza şol Türkmenistan'ın halkının cemgetçilik içerisindeki bolup duran ehli bir düzgünçülükleri ve cemiyete karşı hükümetin ve yani şu hükümet sistemasında oturan bürokrat sistemanın halka karşı ulan zulümlerini, bir kanunçuluklarını, bir neçe bir düzgünçülüklerini ve şonun ulan bir sanda şol ozalkı prezidentten başlayıp ta hazırki 3. diktatora gelene çelini hazır eçelini ve yine bundan sonra yine hazır şu günden şu fırsattan ve dünkü günlerinden başlayıp şeyle diktatör rejimin ulanılan zulümlerini dünya metbuğa dönünde paş edik gel otu. Yani şimdi diyelimizde bizim şu Türkmenistan sistemimizde şeyle bir düzgün var hükümet sistemasında. Ben bunu devlette diye edilecek değil. Türkmenistan hükümet sistemasında da. Türkmenistan hükümet sisteması Türkmenistan kararsızlığın alandan beri Türkmenistan'da hem zat gülale güllük 30 yılın devamında ehli zat demokratik sistemada ve kanuna yani konstitusyon hem Türkmenistan öz kanununa göre işleye diye şeyle bir neçe beyannamalarla Türkmenistan hükümeti ve onun töwerendeki yallakla çıkış edik geldi. Ama her neçe kıynansak da şu Türkmenistan'ın çıkış edip gelen beyannaması esasında Türkmenistan'ın şol dövrden hazırki dövre çelini durmuş halkının durmuş hal yağdayından misal alsak veya halkın öz ıkbalları bilen eğer onların ıkballarından misal alıp eğer öne çıksak Sultandaysa şoların hep ehlisinin tersligini ve bir neçe yerlerde bir neçe gezek ve bir neçe gezekler münglerce gezek bir neçe misalları bilen şoların hakikatlığını arka taraflarını yani ortaya koyup suudname esasında suud edip Türkmenistan'da şu günden bugüne çelini devam edip duran avtoriter rejimin veya zulüm parazların korku imparatorluğuna karşı yeketek görüş alıp barabilen zenanın biri esasında bular şu zenana karşı elinden gelen gücü görkezmeye ve sinaşık ediyorlar ve yine de hala şu sinaşığını devam ettirip dururlar. Ne için diyenin de Sultan Dayze eğer jurnalistikadan alanımızda jurnalistika boyunca Sultan Dayze bu işin asıl ustadı. Tecrübeli zenan maşgalamız, enemiz, o dayzamız. Halkın içinde halkın dili olarak, halkın hal yağdayını ve halkın durmuşunu, onların çekip duran ehli kıyınçılıklarını halkın öz dilinde ve bütün dünya, yani bütün dünya ve bütün dünya önünde suud edip duran ve bütün dünya haber veriş metbuatında haber verip duran bir zenanın biri. Üçüncü bir açacak belirleyecek zadımız. Sultan Dayza şol Türkmenistan'daki avtoriter diktatör rejimin döreden yani şol döreden yani şol korku imparatorluğundan korkman qaytam olara karşı yeketek zenan maşgala hükümünde baş kaldırıp bilecek ve baş kaldıran hem de şoların özlerine korku yaratıp bilen yeketek zenan hükümünde bu tanınması gerek ve tanılıyor. Şol sebeptirim Türkmenistan hükümetinin avtoriter diktatör rejimi tek bir ayalı beyaz gelip bilmen şu ayal için elinden gelen bir neçe gezek hücumları ve bir neçe gezek baskıları henize çelin devam ettirip geldi. Ve bugünlük günde inha yanı yakında bile hazırki prezident, taze prezident emele gelse yurdun başına gelende bile ütkemedik. Şol dövrden kalan ütkemedik. Korku imparatorluk rejiminin yine bir fırsatını suud etti yani. Devam ettirmesinin bir fırsatını suud etti şu tayda. Yani şu sebeptenim. Bunlar Sultan Açilova elinden gelen ehli baskıları, korkuları ve gerekirse hücumları ve gerekirse canına hop salıverecek yani. Her türlü taktikaları bunlar ulanıp bilir. Hatta kabirlerini şu ana çelini ulanıp geldiler. O devlet.
bir umuman aýdylanna onlarça hüjüm boldy. Şeýlemi? Ýöne şuň içinden ýalňyşmaýan bolsam 4 gerekmi, 5 gerekmi fiziki nemede boldy, hüjümem boldy, şeýlemi? Şöyle bir ýagdaý var. Men sana şunu açık näme deýin. Indi gel şu baştan birazcık näme geçeyim de men şu Sultan Dayza şu Azatlyk Radiosyna çykandan bäri nerden seretseň bir 4-5 gezek şoňa hüjüm edildi. Hatda fizik hüjümler edildi. Hatda fizik olmadyk psik ýagdaýda da hüjümler edildi. Meselem Sultan Dayza şol bundan bir näçe ay ozal ýadyňa düşýän bolsa Arçman kurortda giden Arçman kurortundan da hatda şo taýdan zor bilen çıkarlık koy verildi. Öz sağlığı sebepli özüne sağlığını becertmeye giden yerinde. Dine onun ulan hem çeklenmediler. Bir neçe gezek hatta şol Arçmandan Aşgabat'a gelýän çelini izarlap yol goý izarlap geldiler. Aşgabat'ın öz içinde de yine bir neçe gezek hüjümler edildi. Şoňa fiziki zorluklar, o elinden sunkalaryny, telefonlaryny çaljak oldular. Yörete şu Aşgabat'ın içinde o işsiz, günsüz dolanyp ýören o narkoman kim bilsin nähili adamlar tutup şolary Sultan Açylova karşı bir näçe fiziki güýçlere ulandylar. Bu da bize üçün bir misal mälim bolupdyr hatda. Diňe munyň bilen gyzyklan diňe munyň bilen çäklenmen. Mesele men şu Sultan Açylovany 2009-njy ýyldan bäri tanap başlanymdan bäri Sultan Açylova Azatlyk Radiosunda şol Türkmenistanyň Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugunda yeketek zenan olup işten zenan şol Aşgabat'ta şol rejime karşı ve şonda da Sultan Açylova benim bildiğime göre bir neçe gezek izarlamalara, bir neçe gezek fiziki güýçlere bile maruz kaldı. Yani duçar kaldı da Azatlyk Radiosunda. Şoların köpüsü Azatlyk Radiosunda berildi, köpüsü berilmän kaldı. Sen için diýende şol Azatlyk Radiosynyň özü şu türkmen gullugy şol döwürki hökümet parazyň şol döwürdeki hökümet parazlar bilen bile iç-içe ara bağlanşygy bolan sebäpli Azatlyk Radiosu şol sebäpden de ýani şu Türkmenistanyň hökümetine karşı işläp başlan hakyky jurnalistleri öz içerisinden çıkarıp uzaklaştırıp uğradylar. Şolaryň ene iň soňkusy mesela men o başta şo taýda işläp başlarlarynda Türkmenistanyň şol Azatlyk şu Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň Türkmenistanda habarçylaryndan habaryňlar seniň özüňe ýadyňa düşýän bolsa Nurberdi Nurmehmet bardy. Soňanyň oğlu Murat Gurban bardy. Meselem ene Sultan Dayza Osman ağa ýataner ýakty bolsun men özüm bardym. Soň ene häzir şol Azatlyk Radiosunda ozal işläp habarçy bolup işlerlerden ene häzir şu hökümet parazyň o hökümet paraza gulluk edip duran häzir şu Döwlet Murat Ýazdurdy bar. Ondan soň ene Aşyr Bayry bar. Ene şolaryň ozal şol Azatlyk Radiosunda işlän özleri habarçy hem Azatlyk Radiosynyň içinden ondan soň hökümete avtomatik sistemde hökümete geçip özleriniň siyasi politikasynda azatlyk garalajak bolup topuldylar da. Emma şol döwürde de bu işler özleriniň amala aşmady. Emma her näçe gynansak da olaryň hiç aýsyna hiç bir zat olmady. Ýöne hakyky halk üçin, döwlet üçin, watan üçin, millet üçin can alıp can verip gijesini gündüz diýmen, gündüzini gije diýmen ılgan hakyky habarçylar gynansak da şol döwürde Türkmenistanyň Azatlyk gullugynyň Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugundan uzaklaştırıldy. Şolaryň ene birincisi iň soňunda uzaklaştyrylan şol Sultan Açylowaň özem şolaryň bir sanyna girdi. Ondan soň bir näçe wagtdan soň seniň özüň girdin o döwlet. Ondan soň ene 2019'da hem iň soňunda men uzaklaştyryldım. Ve uzaklaştırmamız bizim için bir näme deldi aslysyna seredenimizde de. Yani bir taraptan şolardan näme üçin Sultan Daydan näme üçin çıkardılar? Sultan Daydany işten çıkarandan soň şol türkmen gullugynyň müdiri şol öz illeşleriniň kanalyna şol näme bir da diýip şo taýda yglan edýär-de. Şol Sultan Daydan işten uzaklaştyrylanyny, daşlaştyrylanyny şo taýda yglan edýär. Ýalňyşmändan soň şol Fergana kanalyndan näme şo taýda çykyş etdi şol.
Soltan Dayza aslında seyredemizde men Soltan Dayza şöyle hazırki Türkmen Gulluğun başlığının Azatlık Radyosu'nun Türkmen Gulluğun başlığından ön aslında bu Soltan Dayza işten çıkarılacak olup yönentide. Yöne onu şol ozalkı Şondan ün başlık çıkaracak bolýady. ön çıkaracak olýar. Onu şol yöne Muhammed özü şol nämetmesin diye Muhammed Tahir o Soltan Dayza'nın yöne şu günahını son o Soltan Dayza'nı çıkarmak için ispsalını sol yörüyte şol Faruk Yusup'un üstüne koydular. Senem için deyende Soltan Dayza Türkmenistan'ın içinde alınıp duran havarların Azatlık Radyosu'nun Türkmen Gulluğuna berilip duran maglumatların ne doğruluğunu bir neçe gezek suud edip dine Türkmen Gulluğuna değil, Türkmen Gulluğunun Orta Asya oyunçelini, Azatlık Radyosu'nun Orta Asya oyunçelini, onun bilen hem çeklenmen, Azatlık Radyosu Amerika'daki ulu ofisine bile bir neçe gezek yüzlername yazdı şoların üstünde. Bunların ehlisinin şu zatlardan havarı var. Yani hiç aysi Soltan Dayza hissat diyemeyecek olup öz arasında en sonunda o şol hazırki Azatlık Radyosu'nun Türkmen Gulluğunun hazırki nemesi Faruk Yusup'un şöyle ama gelmesi esasında en sonunda şol Azatlık Radyosu'ndan Soltan Açilvan'ı işten ayırdı. Yani Soltan Açilvan'ı işten ayırmak kimin asıl nemesiydi? Türkmenistan'daki şol avtoriter diktatör rejimin o rejim paraz ve şu rejimlerin yandaşlarının buyruğu esasında Soltan Açilvan birinci işten ayrıldı şotaydı. Kovuldu ondan sonra sen gittin en sonunda da April ayında en sonunda men gittim. Sen bu yerden işten gitmeken men hatta sana şu Soltan Dayza işten ayrılan dedim ayttım ben sana devlet dedim senin öz yadında yine seret dedim indi o sana gelya dedim. Mesela şu makal Türkmenistan bilen haberlaşamda hemen ayttılar. Indi o devlet baykanı ki son sana yeter dedim. Ben bunu senin yüzüne seyredip gözünün içine serede ayttım mı aytmadım mı şunu? Ayttım. Ene aydanımın ene analizleri ene cevaplarım şol oldu. Böyle bizim bir taraftan Türkmenistan'ın Azatlık Radyosu'nun Türkmen Gulluğundan ayrılmamız bizim için katı ulu bir şans oldu. Nämeyen bolsa biz vaktinde ayrıldık. Näme için diýende bizim şu halkı hazırki diktatörün oynatkylarının tarafında bolmamazlığımızın bir sebebi hem bir suutnaması oldu. Eğer biz şu makala çelini Türkmen Radyosu'nun yani Azatlık Radyosu'nun Türkmen Gulluğu bilen hazır çelini eğer devam edip gelen bolsak özlememizi yine de biz şol Türkmenistan'daki hükümete kulluk eden ýaly bir şolarla bir hatarda duran ýaly olardyk da. Şu etmediğimizde oňat oldu. Näme için diýeňizde biz şu zatlar etmejek olup aylardır, yıllardır biz şuların ählisini dile getirip geldik. Bu düzgünçülükler beýle, bir düzgünçülükler beýle, bunun suutnamasy bul diye bir näçe gezek biz hatta özümüz öz dillerimizle beren adamlarımızın o maglumatlarının adreslerini bizde näçe gezek sorap aldılar. Biz şoları näçe gezek bermejek olduk. Biz berýär söyleýin, hal efir gitmäke ýa adamlarımızı bizim maglumat alan adamlarımızı öýlerinden toparlap aldılar. Onların sonunu ve onların jogapkärçiliğini, onların maşgalasynyň çağılarını ekleyecek kim? Azatlyk Radyosu'nun Türkmen Gulluğu mu? Biz mi? Biz şondan ayrıladık, bizi ayırdılar, oňat oldu. Bizim ayrılarımıza pişman değil. Mene gaty begendim hatta. Gaty begendim. Ama da ular barada başka da ayrılacak zatlarken biz onun için ayrı bir tema ederiz. Yani bizim esası şu yerde şu alıp barmalı esası işimiz Soltan Açilva ýaly Şeyle Zena'nın ve Şeyle Havarçı Zena'mızın yaşı bir yere barsa bile hal şimdi en sonku canına çelini şular ýaly düşünelim adamlar. En sonku canına çelini seredin. Halkım için, vatanım için, milletim için, devletim için deyip hakikatları paş etmeye devam edip dur. Haber veriş seriştelerinde. Daşary yurt haber veriş seriştelerinde. Şol sebeplerim Türkmenistan'daki hazırki avtoriter diktatör rejimi halka ulanyan öz korku imparatorluğu gücüyle Soltan Açilvan'ı korkuzup bilmen için gaýtam Soltan Açilva'dan korkan için Soltan Açilva her türlü güç ulan otirler. Bundan sonra bulanmasına hasam devam ederler. Beter güçlerim ulanacaklarını bilyen. Yöne bu zatlar Soltan Açilvan'ı yıprandırmaz. Ben şu tarihten şunu bellek geçecek. Türkmenistan'ın hükümeti
bir Sultan Açilova bir gücülanarsa 5 Sultan Açilova'nın 5 gücünü ortaya çıkararlar. 5 Sultan Açilova gücülanarsa onlarca, yüzlerce, münglerce Sultan Açilova'nın Türkmenistan'da döretmeye mecbur özleri, öz elleriyle ederler. Sebep ne için diyende Sultan Açilova yalı can alıp can verecek ve Sultan Açilova yalı hakiki havarçı zenan ben her şu yaşıma gelip Türkmenistan'da görmedim ben devlet. Bundan sonra ben görelim deyip umut edem yok men hiç hili. Taşarruf takılan arasından çıkmaz ka diýen. Bir zenan görünüşünde. Daşarı Indi yurtakların siz arasında Sultan çıkmak Aýda için bilen nirde nädip tanışdyňyz? Awo. Näme hili boldy? Şo zatlaram bir gurrun bersen. az o zatlar hem gelecek. Daşarı yurtak jurnalistlerin hem arasında eger Sultan Açilova birin aktaracak olsak men hiç umid edemem etmeyelim bundan sonra. Ene görüp otyň daşarı yurtakların hem hal ýagdaýyny hemmesini özüňiz öz gözüňiz bilen görüp otyrys. Biz hem görüp otyrys, halkyň özü hem görüp otyr. O kim nähili analiz edibiler, kim nähili özüne öz düşünjesine göre näme bir akıl pikir beribiler veya öz düşünjesine göre öz düşüncelerini ortaya koyup biler. Biz ona karşı da yöne meniň aýtjak bolýanym haşurda yurtdaky häzirki jurnalist men veya jurnalistçi men diýen o käbir vatandaşlarymyza mene görüp otyrys häzir hal ýagdaýyny. O en soňky gezek o men aýdym oturjakda ýaňy ýakynda häli şol Türkmenistanyň Azatlyk Radiosynyň Türkmen gullugynyň hatda bir habarçysy İstanbul'a gelip gidip berde aeroporttan zaten o yerden bu yerden hatta mazarlıklara var telefon, fotoğraf, video zat çekipdir. Bolya çeksi olam olaryň öz kärine göre etmeli işi biz ona karşı den yöne näme için gelip de şutak gelip de hakiki Türkmenistan vatandaşlarıyla näme için orta bir ara gelip bir yerde bir maslahat edip bilmediler. Näme için halkyň arzyny hal ýagdaýyny dinläp bilmediler. Näme için duşuşup bilmediler. Ya yöre taňyrdan bäri kelende 3-4 sany öz adam. O yöre ayırsın işinden. Onun problem bizim problemimizden işinden ayrıldı. Şondan korkan olsa onda işlemesin. Jurnalistkaçılıkta. Ne işi var onun? Onda sen kime karşı işleyen? Aeroporda var bu yapık aeroportun Türkmenistan kassasının avia kassa biletinin yapıklığını otaydan onu görkezmekle bar edilen iş şu mu? Türkmenistan'ı şuyle mi yani paş ettik deyip orta atıp bilecek mi? Hal bu yerde eğer hakikaten Türkmen halkı bilen duşuşup şu yerde halkın hal ýagdaýyny, halkın kızıklanyan soraglary bilen halkyň gyzyklanýan meseleleri bilen eger hakykatdan gyzyklanmak isleyen bolsa-da bu taýda başga bir onun 2 gün 3 günden 5 gün galsa onun o wagtda näme tapylmaz. Çünki ona da berilen buyruk esasında gelip etmeli işine gidýändir. O men onu o zatlar men ona eden işine karşılygym ýok. Ýöne eden işinin bir analizlerini men aýdap ýerinde o halka ve şu döwletiň watanyna şu döwletiň vatandaşları için, raýatlar için bir iş edildi diýip men bu ýerde hiç bir bunu näme diýiljekler, umytlandyrybiljekler adamlary. Indi geleli Sultan Açilowany men haçandan bäri tanıyan. Men Sultan Açilowany 2009-njy ýyldan bäri tanıyan, dogrusyny aýtsam. Hatta men ondan öňem Sultan Açilowanyň Azatlyk Radiosyna ara bağlanşykda bolmazdan öňem dinläp ýörendim da Sultan Açilowa 2008-2007'de mi ýalňyşmasam şondan bäri işläp berýär. Ýöne Sultan Açilowanyň Türkmenistanda işlen döwründe men bunu hiç inkar edip biljekler eden işlerine, eden hyzmatlaryna hatta şol eden hyzmatlary üçin şol döwürde 19 gaýtam şoňa 19 taňry ýalkasyny aýtjak. O Sultan Açilowanyň şol döwürde has beter Niýazow döwründe hasam beterdi diktator rejim. Awtoritar diktator rejim mundan hem beterdi. Şol döwürde bile. Şul aýalyň eden işlerinin yekece 3'te 1'ini Türkmenistan'da ne hil havaçısı var olsa hiç bir edilmedi şonu. Hiç bir edilmedi. Sebäbi näme üçin diýende men özüm öz gözüm bilen has ýakyndan tanışanymyzdan bäri Sultan Açilowa şol döwürde şol öz alıp baran habarlarynyň içerisinde ve maglumatlarynyň içerisinde bütün zatlary jikme-jik suutnamasy bilen, mysallary bilen, hatta yeri gelen yerde alıp beren maglumatlarynyň kimlerle bağlı olanlyklaryny veya şol arzı mesele bir raýat bilen bağlı olan ýagdaýynda Türkmenistanyň bir raýat bilen bağlı olan bir mesele ýagdaý ortaya çykanda
şol maglumaty beren raýatyň hakyky diýeri sesini bile berip başaryp bilen aýal düşür. Diýeri sesini alıp berip başaryp bilen aýaldy. Şu seslerde şunun şul eden işlerini hatta bizim özümüz bile şu Türkmenistan'da bolup işlep bilen döwrümizde yeri gelende bizim özümüze medi bilmedik. Haýsyna seretseň diňe maglumat berende okap berdiler. Diňe okap. Raýatyň sesini alyp bilmesem okap berýärler arza şikaýatyny we olaryň hal ýagdaýy we beýleki durmuşlary bilen. Emma Sultan Daýza diňe aşgabat del, diňe aşgabat del. Balkandyr, Daşowuzdyr, Lewapdyr, Marıdyr. Türkmenistanyň 5 welaýatyndan nirden nähil zat olsam alyp beren aýalyny birişir. Birem öýünde oturmady. Hiç oturmady şul aýal. O haçan jaň etseň we haçan sorasaň Sultan Daýza Pakyr ýa ýoldadyr, ýa poýuzdadyr, ýa awtobusdadyr. O ýa bir kynçylyk bilen bir sezavar bilen ýörendir, emma şu ömrü diýen ýaly şu azatlyk işlerinde ýolda geçdi şu Sultan Daýzanyň. Ýöne Sultan Daýzanyň haky hiç haçan ödenip bilinmeýär. Şonda da ine men az şu taýdan ýene aýda ötýän Sultan Daýza ýaly aýal we Sultan Daýza ýaly jurnalistika işinde tejribesi bolan aýalyň men her şimdi tapylar diýip aýdy bilemok. Sultan Daýza jurnalistikan okaman bolup biler. Ýöne ýokary bilimi bar. Ýene munda ýene beýleki o jurnalistler ben jurnalist olar, jurnalist däl diýip olaram belki dile getirjek olar. Paşam etjek olar. Ýöne Sultan Daýzanyň basan aýagy yzynyň ýekece bir gramçyk topur çagazyna bile ödenmeyecek adamlar var. Ene şuna men şu taýdan belläýin. Sultan Daýzada sabır kanaat versin Allah'can. Sultan Daýzada şu taýdan seslenen Sultan Daýza korkmaň. Başyňyz dik olsun. Her zaman şol öňküler şol diktator rejime karşı dik durun, arkaňyzda biz var. Size karşı näle zulüm güýç ulansalar biz de şolara karşı ýurdun içinde olmasagam ýurdun daşında elimizden gelen güýç şolara karşı ulanjak ve ulanmana da dowam etjek. Sağ ol Rozaway. Şu taýda biri bir komentariýa alypdyr. Salamu aleykum vatandaşlar. Sultan Daýza batyş eden polisiýanyň kapitany şu wagt işinden kowuldy. Şu wagt şol kapitan polisiýa puşman bolanyny aýtdy. Şol bolan zatlara diýe. Men şuňa jogap berin. Ol polisiýanyň işgäri işinden kowulan däldir. Ol wagtlaýynça işden aýrylandyr, wezipeden başga bir ýere wezipe atandylar. Bu bir iki eger Türkmenistanda bir adam bir takyp etmeli bolsa, ol ýörekde şol Türkmenistanyň içeri işler ministrligine weýa milli howpsuzlyk gullugyna değişdi bolan ýörekde bölümler var. Meselem Türkmenistanyň içeri işler ministrligine değişdi bolan 6-njy addel bölümi ýörekde takyp edýän gullugy var. Şolar takyp edýär we milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri yerli weýa şäher bolsun tapady, olar takyp edýär. Olaryň bir-birinden bir ruhsat hiç haçan, hiç bir wagt, hiç bir zaman bir adamy diňe ýaşaýan ýerinde däl, ýaşaýan öýüniň adresinde däl, köçede bile takyp edilmer. Soraksız we buyruksuz. Soraksız we buyruksuz şunu ýatdan çykarmak. Hiç haçan takyp edip bilme. Bu zatlar meniň öz başymdan geçdi. Men olarda hazır halkyň dinleýijileriň dikkatyna ýetirjek. O nähil takyp edýärler, näme edýärler. Inha şu taýda Sultan Açylan şu öýüniň deginde oturup şolar ýaly uzaktan ünüs verip synadyp durmak üçin olar da ýörekde şol gullugyň öz işgärleri weýa şolara hyzmat edýän, ýörekde şolara hyzmat edýän ýönükli raýatlar bar. Şolar Türkmenistanda şolar şo ispisan şol işleri amala aşyrmak üçin her gullukda da şu özlerine hyzmat eder ýaly. Daşardan ýönükli raýatlar tutup saklaýarlar. En azından her gullukda en azından 100-200 adam daşardan adam bolýar. Şunu hiç ýatdan çykarmaly. 100-200 adamdan daşara adam bolýar. Her gullukda. Ýönükli raýatlardan ibarat bolan. Rozaway, şu taýda bir zat sorajak. Soň öz başyňdan geçirenden aýt. Inni häzir Sultan Daýza bugünkü gün basyş görenok. Bugünkü gün taýak ýemedi. Bugünkü gün gynalmady, bugünkü gün haýwat atylmady Sultan Daýza. Inni şular ýaly kıymet bu wagtda Sultan Daýza bilen baglanşykly
şular ýalaky habarlar çykýarda diýýär bolun. Daşary urtdurlar, üns berip daşary urtdurlar ala dedip, daşary urtdurlar kömek etýär. Ine Soltan aýda maňa ýalňyşmaýan bolsam geçen aýyň ýa 30-na ýa-da 31-ne ýazdy. Ýalňyşmaýan bolsam şu wagtary dogry nämemde de ýadymda da. Şular ýalaky biz idi gol ýygnama kampaniýasyny başladýas. Gol ýygnaýas. Şol Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa dillerine seredýän bir bölüm diýýärdi. Şol bölüm diňe bir türkmen dilinäki bölümde türkmen gullugyna däl, Kazak, Kırgız we beýleki gulluklarda da şo bir topor pystapojurluk, bir topor bidereklik, bir topor sokuşluk şol dilin resmi döwlet dili kabul edilen ýurtlarynaky rejimler bilen bilelikde hereket edilýän ýaly bir näme ýagdaý bar. Şoň üçinem Soltan aýda bilen bilelikde şol beýleki gulluklardaky işläp ýören, işläp çykan resmi ýa-da bizler ýaly, sen ýaly, men ýaly daşardan uzakdan statdan naşary habarçy bolup işlän adamlaryň hemmeti bileleşip şu wagt bir tagalla başlatdylar. Bular bir arda ýazdylar. Esasy Amerikadaky jogapkär ýol başçylara ýüzlenip we şol tekist Twitter'da goýuldy. Men sepinem berip bilýän. Şol sepe girilen wagty şo taýda Google'un dokument görnüşinde, Google dokument. Oň üçin meselem oňa ses vermek üçin hökman Twitter'da bir sahypan bolmaly. Twitter'da profiliň bolmagyna gerek ýok. Şol sepe basan wagtyňyz şo taýda siz şol nemeni şo Google dokument açylýar. Google dokument açylýar şo taýda inglizçe her bölüm bilen maglanyşykly maglumat bar. Nähili pastapjurluklar bolup dur, nähili satyşlyklar bar. Şular bilen maglanyşykly iň soňunda da gol goýulýan ýer bar. Şo taýda gol goýulýar. Adyň, familiýaň, käriň ýa-da şäheriň ýa-da ýurduň ýazyp bolýar. Hiç kim seni ýyzarlap zat edip neme edip duranok. Şular ýalaky gol ýygnama bir petisiýa, kampaniýa başlatdylar. Soltan aýda aýtdy, men şuny berden edip bilemok. Döwlet eger mümkin bolsa senne Twitter'e hatap ba bolsa gaýrat etsen bolmasa da açsaň diýip menne ba. Onuň Soltan aýda ýaly bir ägirde diňe bir habarçy däl, bir göreşijide, bir revolýusionerde bolmaly ähli gylyk käsiýetler Soltan aýda da bar. Şoň üçin özüň bilýän Soltan aýda şol daşary urda gitmeli bolanda wize üçin garaşmaly boldy, özüň bilýän. Soň Antalya kemere ýanmalyp gaýtdym. Sen uğratdyň, sen garşalyň İstanbulda, sen bilen bile ýa-da men ýokam, sen özüň alyp çykdyň. Ondan men aýtdym Soltan aýda bu zatlaň dedim, görüň ýok. Seni işiň uğrun bir dedim, ojun görkezseň özüm sogurup alýan dip. Soň Türkmen demokrasi, Dünya Türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Twitter sahypasyna şeýlede Döwlet Baýhan Türkmenim TV diýip bir profil bar Twitter'da. Şo taýda hem rusça hem inglizçe tekstler, şo tekstlerin aşağında da orsçasy ссылка, türkçesi link, türkmençesi sep bar. Şo sepe basaňda şo dokument açylýar we iň aşagyna gol berilýän ýeri bar. Häzir men şu telefondan men iýerjek bolup göreýin. Şu neme? Häzir. Şol sepi. Watandaşlarymyz şu taýdan şu kommentariýalaryň içinden şol sepi neme derýärli? Ulanor ýaly. Häzir burmut mikrofonu onlar. Häzir burmut. Ondan şu taýda daşary urtdurlar tagallaýdy diýe. Seret Soltan aýdan şu
başından geçirýän ýagdaýlaryna gıynalyp iň köp daşary ýurtlar kömek edýär. Şol Sultan Aýda kömek edýän daşary ýurtlaryň daşary ýurtlardaky ilat sany bir tarapy goý. Internet ulanýan aktivleriň sany bizinkiçe ýok. Daşary ýurtda. Ýurdun içinde däl, daşary ýurtda ýok. Indi bizim şulara ýalaky bir mümkinçiligimiz bar. Daşary ýurtda aktiv internet ulanyp bilýän, internetde köp wagtyny geçirýän adamlar, watandaşlar bar. Men düşünüp bilemok, şular näme üçin Sultan Aýdan şu golýynama kampaniýasyna ýa-da Sultan Aýda bilen baglanyşykly şular ýalaky tagallalar edilenne näme üçin şular Sultan Aýdan gollugyna goşunanoklar, Sultan Aýdan gollanmaly işlerine goşulanoklar. Şuň sebäbi näme bolup biler Rozbay? Sultan Daýza ben ýa aýtdym. Sultan Daýza hökümete ýeketek hökümet bürokratlaryna we awtoriter diktator rejimi ýeketek garşydaş bolup duran zenan maşgalaş boldy. Şol döwletiň içerisinde. Sultan Daýzanyň şu döwletde şolara garşy alyp barýan işini de şu daşary ýurtdaky türkmenistanlaryň köpsen bilýär. Hatda daşary ýurtdaky özüni men siýasatçy diýip, özüni men bilmem ýene näme diýip tanadyp durarlaryň bilýär. Ene şolar hakyky eger hökümet üçin bagyşlaryň hakyky döwlet üçin, millet üçin, watan üçin can alıp can verip şeýle bir ılgayan bolsalar-da, edil şu gece gündüz şu taýda hemem gerek bolsa şu Sultan Daýza nähil eýe çykyp we nähil kömek etjeklerini özleri suwur ederlerdi. Emma her näçe gynansak da sebäbi ýurt bizimki, biz ýurtda eýtjek, biz ýurtda beýtjek, biz seçildik, bizi halk saýlady, men beýledim, men öýledir diýip duran we onuň töweregindäki şak şarmandalar diýerler-de türkler. Olar ýaly 7 tarapy ılgap balagynyň nämesini çekerip ýörellere seret, erkeginden tut urgaçysyna çelni. Olar özleriniň kimligini weýa nähili şahsiýet kultuna eýeliklerini galy berse, haýsy şahsiýet kultlara gulluk edýändiklerini ine şu edýän işleriniň ýüzünden özleri suud etdiler we suud etmesine de dowam edip durlar döwlet. Yok, inni olar däl, men beýleki watandaşlara diýenler. Bizim köp watandaşymyz umumyň şu aktivistlik ýa opposisionerlik ýaly olar ýaly teatrlara zatlara goşulmaýanlar ammandy. Ýok, goşulmayan halk şeylere var döwlet. Olar hem hakykatdan alan seredelim, hakykate seredemizde goşular ýaly halkymyzdan bar. Olar üçin dünýäni u ýüzden bir bu ýüzden. Näme üçin endi dünýäni su alsa topagyna çykmayan halk var, milletimizden bar. Diňe olar haýsy tarapda ýatdy? Güç haýsy tarapa geçse biz şu taraplyk bolarys diýip pikir niýet bilen ýatarlar bar. Veya mysal üçin şol iki umundan öňkümi bolan wakada şol görüwotňa özüň aeroportda Serdara Şöhrat ýollar açylsyn, Serdara Şöhrat ýollar açylsyn diye. Bular ýaly halkymyzdan bar, ýörete şular ýaly antipropagandistski nämeň içinde ýüren milletimiz, halkymyz da bar. Halkyň bir bölegi şol Türkmenistandaky zulüm paraz tohum tiýiji ýok etmek üçin, hökümetten aýyrmak üçin, Türkmenistana bir erkin azatlyk, demokratiýa getirmek üçin can verip duranda beýleki bir toparna seret ene edýän işlerini we bular bilenem, hatda şolar bilenem häzirki şol özüni hakyky milletçi bolup görkezjek bolup durarlaryň şolar bilen hatda özleriniň ara baglanşygynyň barlyklaryny özleri suud edip durlar. Ýekece birinden ses çykkan däldir görsen. Ýekece birinden. Olar bilýärler-de. Kim kime näme gulluk etmeli, kim kime näme demeli. Serdara Şöhrat näme? Serdara Şöhrat diýen söz bagşlarsyňyz mundan öň aýdylan ýokdumy? Şonuň atasy näme bolanda hem Serdara Şöhrat diýip şo wagtda aýdyp berlerdi. Şo makalam. Indi hakyky oğlu Serdar gelende indi Serdaryň makavatlandyrmak üçin Serdara Şöhrat diýsen, Serdar ýol açjakmyşmy? Ya alan 290 adamı bilen näme Türkiýede adam hemmesini aldım diýip pikir edýärmi? Herkes gitdimi diýip pikir edýärmi? Men şo näme düşünmedim, şol ýagdaýy düşünmedim. Şo taýda Serdara Şöhrat diýip Serdardan
haray gözlenmegi ejizliň iň barp yatan görnüşi bir tarapdan. Indi ol adamyň hiç zatdan habary ýok bolsa, bu sokuşluk, satışlyk bu zatlar bilen dahyly ýok bolsa, ona şeýle diýmek bolýar. Bu ejizliň iň barp ýatany. Ýallakylyň okolap bermeň, ýa-da şonu göterip bermeň, ýa sırtyny şoňa dayamaň, diremeň iň pes görnüşi diýip bolýar. Ýöne bu işin içinde aktivistlik oppozisiýa meýdançasyny pohlap, masdara bolup, wejara bolan watandaşlar bolanna onna bu başgaça bolýar, muň formaty, muň nemesi. Bular öňe aýtdyk rejim bilen şolar wagtyň özünde diňe häzirki rejim bilen işleşýän bar. Şolar wagtyň özünde haramdag bilen işleşip haramdagdan soň öz diktatorlygyny döredip biläjek. Toporlar, güýçler, zatlar bilen iki taraply oýnaýanlar. Yine käbirler bar. Bular iki tarap, üç tarap däl, hemme taraplar oýnaýar. Bular diktatorlyk bilen, haramdag bilen, serdar bilen sögdalaşýar. Ondan daşaryn şolardan aýratyn öz diktatorlyklaryny döredip biläjekleň hemmesi bilen öz siýasy күнтүлük hyzmatyny hödürläp çykýarlar. Oň daşyndan Türkmenistanyna we Türkmenistanyň töweregindäki beýleki döwletlerde, Merkezi Aziýada öz bähwitlerini gözleyen keseki güýçlere, basyp alyjy güýçlere de hat ýazyp, arza ýazyp, inha bizi ulanyň, inha alyň bizi, näme etseňiz ediň, şul işlerde biz size gulluk edeli, kömek edeli diýip bu pul almak adam ýok, hani käbirler pul alýar zat edýär, bular pulum alýar, bulara pulum gerek. Bulara diňe reyting gerek. YouTube'daki. Ana olur ýalaky adamlaň serdara şöhrat diýmegi nämäni aňlatýar? Biz daşary ýurtlardaky oýnatguluk, provokasiýa, satançylyk wezipeleri dolu ýerine ýetirdik. Biz işimizi, wezipemizi biraýan bitirdik. Serdaram tawta çykdy. Inha serdar ine biz işimizi bitirdik. Ine iň soňky nemämizem şeý diýip saňa gorkodýas, serdara şöhrat. Al bizi epleýär aşgabat, epleýär serdar. Öz sırtyny hödürleýärler. Elbetde şoň üçin bular ýalaky satançylardan, bular ýalaky hainlerden, dönüklerden Sultana Çelewa golluğa garaşammak. Men beýleki watandaşlar diýen. Ýöneki watandaşlar. Bizim watandaşlarymyzyň arasynda Sultan Aýdan sesini Azatlyk radiosundan eşmedik. Gata az bolaýmasa, şeýlemi? Şöyle de bir ýagdaý var. Şimdi näme üçin diýende, eger biz daşary ýurtdaklary alanymyz, daşary ýurtdaklary serederimizde häzir eger şu gece gündüz ýurduň içindäki türkmenleriň Sultan Dayza bolan garaýşy we Sultan Dayza bolan hormaty gaty uly. Sebäp näme üçin diýende, olar ýurduň içinde bolsa bile, nähili baskı, nähili zulüm, korku bolsa bile, şu makal şolar şu Sultan Dayza bilen ara bağlanşykda bolmasy we dowam etmeleri her şimdi ve Sultan Dayzanyň kimligini tanymalary bile olar üçin ulu bir näme, ýani pikir edikör, ulu bir iş. Emma kıynansak da özümüzü yurttaşında tutup ene biz bas bağıryanlar var da bizim şoların bir katarında. Şoların hazır yekece biri şu Türkmenistan'da Sultan Dayza ýaly. Sultan Dayzanyň yekece bir Sultan Dayza bilen bağlı olan bir mesele ortaya çykanda özüň orta koy diýsen, ya şuna kol koy diýsen ýankyal. Iň öneki bir misalda şuna kol koy diýsen şunu koymazlar. Sebäp belli adam, sebäp hökümet bilen ara bağlanşykda bolup hökümete işläp duran belli bir toparlar öz iş etmeli işlerini edýär. Hökümetten daşarda, yani hökümet hakyky karşı bolup duran adamlar kim olar? Olar da häzir öz aralarında bir ara gelip bilen yok, toparlanyp bilen yok.
Eger olar haçan da bir ara gelip toparlanan ýagdanda döwletçän ynha soň görersiň kıyamet Türkmenistan'da kıyamet kopanýar kopçany men bilip otyryn. Ýöne Türkmenistanda edil şu gece gündüz Türkmenistandaky ozaldan işlep çıkan siyasi bürokratlar var veya devlet edarasında işten käbir yolbaşı tanadık bildik ýaşullarymız veya yaş kişilerimiz ile bolsa olar hem edil şu gece gündüz häzir diýişini gyjapdyr. O diýişini gyjapdyr. Şu devlette kime näme boljagyny ve şu devlette kimlerin yeri gelende şol devlette şu koltuğa gelip oturacaklarını keskitte bilecek güç var Türkmenistan'da. Ve ona eýe bolan hatta bir neçe şahsiýetler de var. O men şunu açık aýdyn ýöne olar şolaryň paştışlaryny ýerden seretseň %70 ve 80'i diýeni Sultan Dayzan hemmesem tanıya. Sultan Dayza hormat sila bolan üçin şol adamlar şol işlen döwründe şol Azatlyk Radiosynyň Türkmen gulluguna oçur gelende dinleme oçur gelende. Giýjesini gündüz etmen, giýje yatmanan bile şu Azatlyk Radiosynyň Türkmen gullugyny dinleýärdiler. O döwürde hakykatdan hem jurnalistikada işlen o jurnalistika işini ve kärini öz üstünlüğü bilen artykmacı bilen amala aşyryp alyp baran bir neçe jurnalistler dogrudan hem bardy. Ýöne gynansak da indi bu zatlar ählisi gözden hem düştü. O ünsden hem düştü. O edilecek zat yok. O edibilecek zatymız hem yok. Elimizden geljegi. Näme boldy? Halkyň Azatlyk Radiosynyň Türkmen gulluguna bolan o ynam halkyň gözünden ve elinden kaçtı. Mehmandy onlar edi dilleşler, hormatly tamaşaçylar, inha şu wagt görýäňiz. Şu sepe basyp Google'da bir dokument var. Bu Azatlyk Radiosynyň bidiýdüňçülükler, Azatlyk Radiosynyň diktatorluk rejimleri bilen bilelikde işleşýän ýaly hereket etmegi, hakykaty ýoýmagy, hakykaty aýtmadlygy, gepiň tümmekleri öz etmeli işini etmeýänleri, birek görüpçülük, birek işinden kogdurmak, şolar ýaly zatlar bilen, hakyky jurnalistlary işlerinden kogdurmak bilen. Men hayran galym, Bruce Banner diýip bir şol Merkeze Aziýa boýunça hünärmen mady. Eşden ordan. Şonam işden aýrypdyrlar. Bruce Banner'e hakykatdan bir mysal aýdyn şu gatongot belledin. Şu Bruce Banner'in işten aýrylmasynyň sebebi Bruce Banner bir küçük gezek hatda özem şonuň şu Amerikadaky ofisinde bir neçe gezek şoňa özem şu Azatlyk Radiosynyň şu Orta Aziýa boýunça gulluklarının käbir bidiýizgünçülüklerini şu taýda bir neçe gezek taklad edip çykyş etdi. Hatda şoňa şol Türkmen gullugynyň bidiýizgünçülüklerini Sultan Açylýan özü iň soňunda özüne neçe gezek şoňa ýazdy. O şu zatlary şu Bruce Banner'in özem bir neçe gezek dile getiren üçin şonam şu taýda sygyzdyrmany işten aýran olmaklary mümkin. Sebebi Türk umuman indi men häzir beýleki gulluklaryna bilem ýok. Men bir zat diýip aýdym biljekler ýöne Orta Aziýa boýunça şol Azatlyk Radiosynyň Orta Aziýa boýunça şol Orta Aziýa boýunça şol gulluklary eýem dogrusyny aýtsam ýa şol bellek geçişimiz ýaly eýem bir neçe we mundan uzakly we häzirçe ýene bir neçe kemçilikleri öz içinde goýuberip o her kim şol özüne ýakyn olan öz ýandaşlaryny ýani öz dostlaryny bilmem o hökümete gulluk edip bilecek adamlar çekip başlaryny üçinem bilemok indi men mundan soň o Türkmen şu Azatlyk Radiosynyň gullukları nähili boljak, näde işlejek ona men bir zat diýip aýdyljekler. Meselem şu Azatlyk Radiosynyň özlük gullugy bardy öňden. Özlük gullugy häzirem bar. Şonu Özbekistandaky özlüklerden soraýas, Özbekistandaky türkmenlerden soraýas. Olarym artyk oňa ünüs beren ýoklar, dinlen ýok artyk olarym. Umuman gözden kaçan veya meselem Belarusya'da şol ozaldan bari olan şol Moskwa'da bildik tanıdıklarımızdan soraýas şu Rus gullugy barada näle düşünjeniz, pikiriniz var? Näle ozalklar ýaly bir açık bir maglumat berip hyzmat edip bilýärmi diýip şular dep sorasak ozalky radio galmapdyr diýe olara maýdy otyr ýa-se ozaldan şol Azatlyk Radiosynyň içerisindäki ozalky hakyky iş alyp baran kadrlar ve jurnalistler, alyp barjylar gynansak da öz iş yerlerinden ve öz mesleklerinden
uzaklaştırıldı döwlet. O taýda da bir topar bir puspuculuk bardyr, men bilemek onu welin. Olam Neteret ýuwaş ýuwaş var. o yüze çykar ol. Neteret gaty täsin bir zat barda. Koronavirus diýip bir bela geldi, zat etdi. Umumyň dünýäde düzgünler ütkäp başlady. Ondan bir kän guramaçylykly hereket etmeýän adamlar ýa-da öz ýurduna ezilip zulüm görüp gören halklar tolgunçuga başlady. Inni şu pursatda meselen Belaruslar diýdi, beýlekilerde şu pursatda ýurdun içinde hemme zat diktatorlygyň kontrolünde. Söz azatlygy hiç zat ýok. O zatlar barada gurulmady oturmalar. Inni şu pursatda Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bir informasiýon göreşdi, hakykatlary bir aýdyp, halkyň bir hakykat baradaky islegini, sesini bütün dünýäge ýetirejek ýaly bolun, ala öyle şu pursatda Azatlyk radiosam götünýär-de. Şu ýaman täsir. Ondan ýene bir zat bar. Indi muň bilen mundan başga bir täsin tarapy hökümet bilen işleşýän, hökümete özüni oýnadýan ýa aktivist ýa-da ýankaýdyşmaly gawat gelene özüniň syýasy küntülük hyzmatyny hödürleýänlerem alyp hamala bir inhada şaýrutlardaky hakyky aktivistlik hereketiniň bir wekili ýa-da bir ýol başçysy ýalatyp görkezýär-de. Şolam ýaman täsir. Öde bir Türkmenistanyň hakykatlaryny beren ok. Oň ýanyndanam şol gawat gelen bilen ýorganyň aşagyna girip, diňe öz peýdasyna, öz haram bähwidine kowalaşýanlaram aktivist ýaly oppozisiýa wekili ýaly görkezjek bolýar-da. Azatlyk radiosynyň häzirki türkmen gullugynyň işgärleriniň nemesi günäsi etmişi diňe bir Sultan Aýdan hakykat göreşine, hak hukuk göreşine garşy çykmak, Sultan Aýdany, bizi, seni we beýlekleri işden çykarmakda biz mikrofonyň öňündeki işgärler. Mikrofonyň arkasynda işleýänlerem olaram dargatdylara. Şeýle bir ýagdaý bar. Hak üçin sesini çykarajak. Şeýle bir ýagdaý bar. Sözüňi böldüm. Bagyşlarsyň döwlet. Şol men ýa başda bir belläp geçdim. Şol Azatlyk radiosunda Türkmenistanda işleýän bir näçe jurnalistler bar diýdim dämi? Hakyky jurnalistler işten gowuldy, hiç bir ýere näme etmedi. Hökümet bilen ara baglanyşykda bolup duran jurnalistler hiç bir ýerde, hiç bir zada kösenmeden ýene öňküsel öz kärine dowam etdiler. Ýöne sadece bir ugruny ütketdiler. Hökümet tarapy ikisi geçti. Birinem ýöreýte şu Aşgabatda tutdular. Ýöreýte tutdular. Şonu ünüs berdiň dämi? Şonuň başyna hiç zat gelmedi. Şonuň başyna gelmeli. Zadam ýok, oňa azar beren adamam ýok. Azarem bermediler. Şonuň şu makala çelini ýekece bir ýerde arz edip maňa güç ulandylar, meni ýzarladylar weýa maňa bir zat etdiler diýip hiç bir radioň hiç bir nämesinde hatda şol çykyş etmedi. Plus şol adam, ýene döwlet tarapyndan, döwletiň içinde bir kärin eýesi bolup işläp geldi. Bir kärin eýesi. Hadi mundan hem geçtik. Bir minut. Mundan hem geçtik. Men Türkmenistandan şu ýere gelip çykanymda senin bilen 2013'te mi? 2014'te 13'te duşuştuk. Doğru mu? 2012'de değil mi? 2013'te hava. 2010'da tanıştık, 2013'te duşuştuk hava. Şonda men sana bir bolan wakalar aýdyp berdim. Doğru mu? Şolarla bolan bir wakalar. Ondan men özüm şol lewapda makaly maňa gaty uly erwet basyşlar etdiler. Soň men Aşgabatda gitdiler. Aşgabatda hem şol sağ olsun käbir ýaşurlaryň kömegi bilen Aşgabatda durdum ayakta. No şu Aşgabatda duramda bir käbir suwutnamalary men gözüm bilen görkezlerde soň maňa aýtdylar, "Ine der seniň işläten edaraň ýagdaýy şul" diýdiler. Men şu wagty gözüm kulagym bara özümü nire sokanymy bilmedim. Özümü nire eltip oda sokanymy, kime ynananymy bilmän galdym men. Şondan dedim, bolýa dedim, men bu ýol seçdim dedim. Ölüm başıma gelse men taýýar dedim. Başıma alen ýöneme girdim ýola dedim.
Meni zorlap hiç kim getiren yok bu yola dedim. Özüm geldim. Özüm devam ettim dedim. İndem dedim o men ölmeli olsam men bar dedim. Yani men hakikat üçün dedim. Men sizin bul adamlarınız yalı üçün değildirin dedim. Bul adamlarınız yalı değildirin dedim. Hakikat üçün ölecek olsam benim hazır canımı alsanız men tayyar dedim. Yani devam edecek iyi olma, iyi işime dedim. Şondan soň şu Türkmenistanda şu maňa gaty erwet ýanky basış zulümler o iň soňunda bolmadyk ýagdaýynda şol özümiň janyma hop awandyrjak bolup o şol esasında soň men ýurtdan çykma mejbur oldum. Soň çykardylar meni. Ondan şonda da çykaran ýoklar. Ondan öňem men kara liste bolan soň çykarmadylar. Emma ýadyňa düşen olsa şu taýda Azatlyk Radiosynyň ozalky jurnalistlerinden biri ýadyňa düşen Bakırköy'de nämede ýanymyza geldi. O ýöre taňyrdan çağırılan Ovanstal türkmenleriň nämesinde. Ýadyňa düşenmi? Ha o ondan şu taýdan ses alıp, video alıp, surat alıp Ha, şu taýdan ho. Indi seret. Aýyrçak bolup per ýyl bolup gördü. Ha? Indi seret, indi men şu taýda türkmenleriň biziň üstümize kuşkurup ýaşlary türkmenleri dälle. Indi şu taýda şu taýda şol ýaşly bilen biz aýlanyp berämizde ýadyňa düşen olsa Beyazit'te bir İstanbul Beyazit diýen ýerde bir kitapxana girmeli bolamyzda. Soň ýadyňa düşem sen meçhide gitdiň namaz okama ol bärde durtup ölün soň men ondan çykanda hatda sen özüňe hem aýtdym. Ve şondan Türkmenistandaky bir adamy soradym men. İspan soradym. Şol adam näle adam? O şu kime hyzmat edýär, kime gulluk edýär şol adam diýip sorasam, o ýok diýdi ol adam. Ýok men ol adamy pelan zat diýip aýdyljak däl. Ol oňa da adam, men näçe gezek Türkmenistana bar gaýdanymda diýe seret bar gaýdanda hatda meni öz öňümden çykyp garşy aldy. Hatda maňa maşyna munandy. 2 gün 3 günläp öz awtolagyna ulandym diýdi. Özü şon özü ýöret öz ağzy bilen aýtdy. Men onu bilerek soradym ve üstüne basa soradım. Kim şo dedim. Sen şol adam özüm şo taýda bardy. Şol adamam şo taýda bar gaýtdy. O iki adam bary ýogy iki adam Türkmenistana bar gaýtdy. Azatlyň resmi işgäri bolup. Resmi işgärleri. Hiç kim Türkmenistana bar. Daşardan däl. Resmi iki adam bar gaýtdy. Ýöne şondan soň şol adam şol beýleki kardeşimiz maňa näme diýdi? Yok olar ýaly adam aktarjak bolsaň hada ýanyndakydan göräýdi. Seni maňa näme dotyrda? Seni. Soň men aýtdym sana. Soň men aýtdym, "Hay" diýdim, "ýaşul" diýdim. Onda diýdim, "Men ýalňyş düşünüp durun" diýdim. "Ha" diýdim. Onda men diýdim, "Ýalňyş düşünüp durun we meniň gören zatlarym ýalňyş eken" diýdim. Türkmenistanda makal diýsem, ýüzüme arkasyna ördü, ýüzüme bir seretden belki dogry bolup biler diýdi görenlerinde seret. Belki görenlerin dogry bolup biler diýe. Ama belki bizde de yanlışlık olabilir diye. Düşündün değil mi? Şol adam şu tak gelip gidenden son elinden gelen karalamanı yapacak oldu. Ahırında Muhammed'im näme diýjenini men sana can edip näme diýip soradı. Döwlet aşular azatlar boldy mu bolmady mı? Eger Azatlyk Radiosynyň bir Türkmen gullugynyň bir jurnalisti şo taýa şol konferensiýa davet edilen olsa, çağırılan olsa, onha Türkmenistan, Türkiye'de senem var. Sen şonun adattan daşarı havaçısı, menem var şu yerde. İstattan daşarı. Bizim vardık. İstattan daşarı. İstattan daşarı. Hükmen anladan şol beyleki jurnalist gelmeli, berdekiler o näme etmeliler, onun geleni, onun çıkış eden, onun barıp o yere veren yetiren maglumatlar doğru, berdekler ne doğru ýaly. Hereket etjek oldu, olan başa varmadı. Olan başa varmadı. Soň näme boldy? Şonuň özüm hatda şu Azatlykdan aýryldım edilip. Azatlyk Radiosynyň Türkmen golluğundan aýryldım edilip, häli şimdi çıkış edip ýörer. Häli şimdi käbir efirlerde, käbir nämelerde çıkış edip ese üzne olup bilene olar ondan öz nämesini üzüp bilen ýoklar eline. O edilmeli iş şular ýaly. Berilen buyruk şol. Men özüme gelsem, men özüme misal etsem, men özümden misal alayım. Men Azatlyk Radiosunda men aýda oturjaklar adyny. Hatda men şo taýda başyma näli işler gelende Yataner ýakty bolsun, Osman Apahir näçe saglygy el vermese de şo
cennet olsun da şol değil ruh kulakları şınlandı ruhları öyle şol adam bilen etmedik işlerimiz kalmadı. Hatta bana edilen zulümlerin ve benim şotaydan tizden tiz çıkmama sebep olması bana sebep olması şol adam bana ulu kömegi değil şol adamın. Şol Osman Ağa Pakire Mazatlık Radyosu'nun Türkmen kulluğunda. Hatta şu dövrde alıp barıp oturan o käbir jurnalistine bir näçe gezek menin yanımda bile can edip aytdy. "How şunun başı derde giri otur seredin şulara hissat olmaz Osman biz onu bir zat ederiz." O bir şotaydan özü bir çıkıp bilse o ene daşa yurda açsa biz ondan sonra o eye çıkarsa. Yine ben çıktım geldim. Hani çıkan eyeniz? Ne boldu? Ha? Özem öldü gitti. Birbirini sattılar kaldılar. Yo, Hatta ben gelenden sonra maňa haýwat etdi müdür. Müdür maňa haýwat etdi. Eger diýe sen diýe şu zatlar diýe halkara arenada aýtsaň diýe men Germaniýanyň hökümetine, migrasiýa gullugyna ay gawat gelen ýere diýe hat ýazyp diýe seň işiňi bulaşdyraryn diýe. Bulaştırsın. Bulaştırsın hal. Onun onlar var da Onum yazmaça berýär mana. Onum yazmaça berýär. Ol söz bilen aýdanok, yazmaça berýär. Bilýän? Menem şapala diýip diýelaň içine goýdum da berdim. Inha diýdim. Siziň adam bildirýän, siziň ekläp pul berip beren adamlaryňyz, aýlyk berip beren adamlaryňyz, siziň watandaşlaryňyzyň salgydyndan aýlyk alyp, villalar zat alyp, bur topar haramçylyk edip, bolmayan komandirovkalara pul ýazyp, bilýän? Şolar ýalyk 5 köpüge mätäç şu haram pul üçin şolar ýalyk wyjdanyny, aryna namysyny oturan ýerine satyp ýören adamlar diýdim minha edýän zatlar şu. Inha da şoň ýazmaça diýdim nemesi, subutnamasy. Alın görüň diýdim. Elinden geleni koparanın arkasına koymasın, atsın, elinden geleni etsin. Yani şonun bilen bağlı benim elimde bir 2-3 sancık ya 3-4 sancık eden bucuruklan dokumentler benim elimde dur. Benim elimde dur. Benim onu görkezecek. Diye onun bilen değil. Hal men aýdy otine şu Azatlyk Radyosu'nun Türkmen kulluğunun bundan soň etjek işimiz. O ene şo Sultan Dayza üçün näçe gol gerek bolsa şo Türkmen gullugy üçin ene men var. Bir gol değil, 1000 gol bererim. O Sultan Dayza üçün başymy orta goýarym. Ýöne Azatlyk Radyosu'nun Türkmen gullugy ya düýünden içindäki bütün işgärlerini degişdirer, ütkeder. O bolmasa da şo gulluk yapılma mecbur olar. Inni şol tesirlere de bir göz aýlaly. Vatandaşlara ýalňyşmaýanym bolsam Ustaýda kelamyň kelamyň berdik, beýlekinen berdik. Häzirni Garazoglunyň bir Ustaýda tesiri bar. Sultanaýda şol haramlaryň ejesiniň mamasynyň ýaşyndadyr. Belki rejime gowy görünmek üçin bu edilen haramzadaçylygyň jogaby Allah'ın gatyna ören elhenç bolar. Sultanaýdany ruhum bilen gollayan ýa. Garazoglan ömrüň uzak bolsun. Sag bol Garazoglan. Ýurdun içinde turup beýle inisiativany gowlamak är işidir. Sultanaýda ömrüňe bereket. Hükman gollalyň illeşler. Hakykat geljek nesil üçin. Serdara şöhratdan peýda ýok. Bolmadym yeter diýe. Ustaýdyna orgowy kommentariýat bar Garazoglunyň. Allah Taala näçe gedek rejim üçin adamyň bagasynyň bir köpükçe ýokdugyny subut etdi. Migrantlar aýa çykyp serdara şöhrat diýip özüni öldürse de ýagdaýyň ütgemejekdigini düşünere wagt birem gelipdi diýe. Otaýdaky maksat serdara şöhrat diýip gyýgyryp ýagdaýy düzeltmek däl. Serdara öz syýasy küntüçülük hyzmatyny hödürlemek. Inha men daşary urtlarda adamlary üýşürüp
sen üçin iş edip bilýän, iş etdim, şunça işler bitirdim. Şolam inha iň soňky şoň stadiýasy, etaby, Serdar, geldiň oturdun, bizi ýadyňdan çykarma, biz saňa ýaman köp kömek etdik. Diýmek üçin edilen zatlar olar. Şoň üçin. Arslan geldi. Salam Arslan. Oğuzstan'dan bir garnaşlardan salam gowmy diye. Salam. Awa. Bir tawada geldik. Yuwaş-yuwaş jemlesegem bolýar. Awa, mehriban doganlar, inha şol nemäň sepini goýdum size. Şol Sultan Naydany gollamak üçin şol Google dokument var. Şuna girseňiz, şo taýdan gol berip bilýäňiz. Gaty täsin bir zat boldy şu gün. Şol Sultan Naýda bilen baglanyşykly bir gaýtgaçyk video goýduk. 10 munda ýakyn goloý bir videony boly. Bir türk zenany hat ýazdy. Türkçe ýazýar. Ol hani Türkiýedäki türkmenistanlylar wa türkçe gürläp ýören. Olardan näl sebäbi? Olar näçe türkçe gürlejek bolup jan etse-de hukman bir neme belli diýär-de bir ýerde. Ondan şol haýyş etdi diýdi, şolar ýalaky şol nemäň sepini iýerseň, şol adresini iýerseň, şol adrese girip bizim tanış bilişlerimizi bilen bile gol bereli, gol ýygnaly, şol gol ýygnama bizim kömek edellip, şolar ýalaky bir haýyş bilen ýüz tutdy. Men hayran galdym. Hayran galdym. Öz türkmenistanlarymyzdan häzir olar ýalaky reaksiýa ýok. Orada aý agdy bekleýärlermi? Ömrünün her gününün 24 sagatynyň 20 sagada golaý wagtyny TikTok'ta 10 000 o taýna bu taýna seredip kilçerişmek, gıybat, erteki şolary hipnoz, şolar ýazatlar bilen geçirýän, internetde aktiv bolanýan elektron aktivistler, elektron döwletiň, elektron prezidentiň elektron aktivistleri. Sultan Naýdany gollan. İň bolmanda ekejek ömrüňizde bir sowap peýdaly işediň, gaýrat edip. Olar onu etse soňra minnet ýalajaňyza. Serdara sırtyňyzy hödürlejeňize. Serdara şöhrat diýip, bur topar tentek nadan. 1,5 milyona Serdara satjak bolanyňyza diýýär. 3 diýip bira beräý diýämi? 1,5 beräýin diýip, 1,5-dan aşak düşmäň diýär. Şeýlemi, men birdir diýip, şo birada kaýlyp eşitdim men onu. Ay bolýa-da. Risk döwletaga İzmirde Türkmen diplomatlary içişip ýörler we Türkmenden valyuta geçirtirýärler diye. Bolmanada soňky akordy goýdular, belki soňky da dällerim, aýdyp bolmaz diýe. Ay hawa küntü-küntüçülükden dänermi? Näme diýe? Tekkel boýa işin düşünemek risk näme diýenler. Mehriban doganlar, ýörüte video etdik. Bugünkü güni aýlym bilenem şol tagallany gollamaňyzy haýyş edýär. Edil häzirki pursatda halkara derejede, professional derejede informasyon görüşde Türkmenistanyň we galy berte beýleki ýurtlardaky türkmeniniň hak hukuk görüşini gollaw boljak. Şolong metbuatdaky, mediadaky, informasyon görüşdäki sesi boljak. Bir biziň gynansa metbuat organymyz hiç tadymyz ýok şu.
Bir topar YouTube kanallar döredi. Ýöne olaň içinden hem barmak bilen sanaýmallysan onça da ýok. Hak üçin, hakykat üçin iş alyp barýan. Köpsiniň derdi, gaýgysy, öz jübüsü, garny ýa satanyň arasy. Şoň üçin şunkun daşary urtlardaky türkmen köpçüligi Soltan Açylowaň haklydygyna Soltan Açylowaň tarapyny tutun. Soltan Açylowanyň gollaň. Şu mübarek orada aýyna müň sowaby bir däl müňlerçe görnüşde bolar. Men şeýle umyt edýän sebäbi bu pek halal iş. Ýani roza baýamaýdy. Köp kardeşlerimiz amaýdy. Şunça bela beterlerden Soltan Naydany kim halat etdi? Yaradan we biýüne halkyň doga dilegleri. Ýani roza baýamaýdy. Türkmenistanyň halk şonda da Soltan Nayda hakikatlary aýtmaga, hakikatlary ýetirmäge dowam edýär. Indi şu taýda ýaňy ýakynda bolup geçen bir wakany men size gurrun berýän. Türkmenistanyň bir raýatyny tutýarlar Türkiýede. Bu waka Türkiýede bolýar. Tutýarlar bir raýatyny. Ondan jaň edýärler Türkmenistanyň ilçihanasyna. Seret. Türkiýanyň güýç gurluklary tutýar. Ine bu tutan adamyny göç edarasyna migrasiýa bermeler, dogry dämi? Migrasiýa bereno. İlçihana jaň edýär, paketi getirýär. Paketi getirýär. Ondan bu inni olaryň 5-6 sany adam muňa meka jödi. Ondan men niýe dinleýän, eşdi otyrnyýada. O aňyrdaky diýe şol ilçihana jaň edýär, şolar bilen gürleşýär, ondan öz arlarlaryna da gürleşýär. Şolar bilen gürleşýänini, zadyny. Ol arkaýynýa şolar ýalaky. Eýýam satypdyrlar. İş bitdi. Meni ilçihana edip tawsirýarlar, olaryň men aňryk paketlap urodýarlar. Hemme zat gürleşilip goýulan, hemme zat gowy edip taýýarlandylar. Ýöne diýe bir waryň yaradanyň hasabyny ýadyndan çykardylar diýende. Menem diýe şu otur eli nemeli naruşnik şo gannally oturun aýagallygyna diýe dilege diýen ýerde. Bütün şol pirleri, öwliýalary, ýagşy dadalary, ötün geçenleri hemmesini ýatlap, dilek edip, doga edip, şu diýe gaýrat et. Şu bel adamlary alyp çykawary özüň diýip, şular ýaly doga dilek edip oturun bolan. Ona narýaly, bir salymdan soň diýe ýanky barýan, meni äkitip barýan maşynyň diýe motory durdy diýe. Motory durdy diýe. Ondan öň inni ol motory durmazdan öň bular şol ilçihanadakylara yaranjak bolup haýdan hasır muny gaçyrmalylar Türkiýeden. Gaçyrmak üçin haýdan hasır howlup muny tutýarlar da gürp edip tutup bir gysga ýagdaýda eltip ilçihana tapşyrjak bolýarlar. Onda da ýanlaryna şo tüpöňlerini, zatlaryny almandylar. Özüň bilýäňi o güýç gurluklaň öz adyna ýalygy bu enjamlary alman gitse özüň bilýäň birden başga bir ulansa da adetde bir zat bolsa işi gaýdy. İlki bilen ýarpy ýolun bular şondan ýyzna gaýdýarlar. Pikret gör, şolar ýaly kelle giden. Tüpöňüne zadyn ýanyndan goýup şeýit powlup gaýdýarlar ýarpy ýolu. Ondan bir edýärler bir aýdan ýerde diýe bu zatlar diýe.
Teretdi eylek edýärler ýok, gaýdýarlar ýaryp ýolun. Ondan ikinji gedegini şol öz tüpöňlerini zatlaryny alyp ýene Ankara tarap ýola düşenlerine bir sagat ýaly ýörenlerinden soň şol ýalaky ay bular pälinden gaçak gelok diýdim diýdi. Ondan aýak allygyna diýe şol ýalaky doga diýen bolun motor durdy diýe. Maşyna. Ondan ay bulara minni diýe giýjeň bir wagty diýe. Olar şo 6-njy wadaryna gawat getirip tutýarlar. 6-njy wadaryna resmi hiç ili edara bir sülçe, prokurora ýa birine adwokata da ýüzlenme diýal edip resmi iş edip bolmady ýaly 6-njy wadaryna gawat getirip muny 5-nji gün akşam tutup 6-njy güne ertip wadaryna diýýär uratmalylar. Şo hasap bilen barýarlar. Ay ondan buyruglaşyp, ondan eýlek çaňa diýerler, beýlek çaňa diýerler, bulara kömek edýänim ýok. Bulan telefonuna jogap berýänim ýok. Sebäbi özleri pis iş edýärdi, haram iş. Ondan aýyň soňuna bolanok, ondan diýe birine aýtdylar, plany diýip durşular ýalaky. Ýöneşeli ýoluk çawtoguzy bar. Ýoluk çawtoguzyna diýipdir, minreli teň bilen bile. Muny diýipdir, ilçkana däle diýipdir, eltip näme tapşyr. Göç edarasyna. Migrasiýa gullugyna. Muny diýipdir, ilçkana diýipdir, eltip tapşyr aýtak diýipdir. Biziň tohum tejimiz soň näme bolýar, Hudaý saklasyn. Diýipdir, şunda bir dawa diýipdir. Şunda. Hiç ili işimiz başyndan tutanymyzdan bäri hemme zat ters gidýär. Ziýanyň nirsinden aýsa göç edarasyna diýip şundan dynaly näme bolsa şo bolsun diýip soňandan göç edarasyna eltip taşyrdylar. Göç edarasynyň hem habary ýok. Hiç zatdan. Olara hatta habarym berilmendir. Adam getirildi. Olar ýaly zat ýok. Olar haýran atdy. Bu näli gökden düşdümi? Näme boldy diýip. Ondan o taýdaklaram özüň bilýän, olaň daýyn eline düşden bara. O taýam sokuşluk. Huda saklasyn. Her kimi ýolmaly, bir zat etmeli bilýärmiň. Ondan o tarapama ol işlen. Ondan o taýda da sokuşluk. Bular pursatdan peýdalanmaly, zat etmeli, pul almaly, zat etmeli. Ondan o taýam şeýle. Ay gurrun berýär bolan bara. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Ana şolar ýalaky şoň üçin. Menem aýtdym, özüm aýtdy. Hakyň, hakykatyň tarapyndan bolsaňyz mehribanlyk bolmaly. Gorkma. Inha sultanlaýda. Inha bizler. Inha şo ýanky aýdan watandaşym ýaly bir topar başyndan geçiren ýagdaýlar bar. Türkmenistanyň watandaşlary. Allah oraya. Ata-babalarymyz, öten geçenlerimiz hemmeti şolaň ýagşy dogalary gollapdy. Yeňilmeýän ýeketäk güç bir waryň güýji. Hakda galan güýji. Hakykat. Şoň üçin hakykatdan dänme. Gorkmaň hakykaty gollamak üçin. Gorkmaň hakykaty aýtmak üçin, ýaýratmak üçin. Hakykatlary Türkmenistanyň içinden bütün dünýäge ýetirip gören Sultan Aýdany gollamaga dowam edin. Roda baýak aýtjak sözüň barmy? Açık sözüm şu da şu efenin sonunda bir azıcık koşuk sözüm var. Şol esasen de şol açık sözüm şol Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk ve İçeri İşler Ministrliğine değişli olan bir sözde yüzlendirme hükümünde bir dillendireyin. Eğer dinleyen olsalar belki dinlerlerim. Ben diyecek olanım şu Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk hem de Türkmenistan İçeri İşler Ministrliği siz 70 yaşından geçen bir dayzanı izarlap ona zorluk güç olanından ve onu takip edenizden veya ettirenizden iň gowsy o siz öz gulluňyzdaky, özüňiziň şahamçaňyzdaky yerli ve milli edaraňyzdaky döwlet ýolbaşçylaryňyzy takip edip olary izarlasaňyz meniň pikirimçe has oňa tulanýar diýip pikir edýän. Eger bu işlerden eger siz ýani şu Sultan Dayzany izarlamakdan ve takip ettirmekden eger siz el çekmeseniz bundan soň we
Bundan soňky dowam etjek bizim işimiz hem şu Türkmenistan'ın içindeki ýöreýte şol milli howpsuzlygy we içeri işler ministrine değişti olan yerli ve milli edaran işgärleriniň edýän işlerini, püsbujurluklaryny ve giyeceğinin yarısı nerelerde näme edýärler, kimlerle kimin öýlerinde iyi biçýärler we kim nerelerde küntüçülük edýärler, kimlerden haýsiyet edarada nähil güýçlerle para talep edýänlikler barady. Bütün maglumatlary bundan soň artık indi yüze çıkarıp ayan edecek ve beýan yeken jikmejik halkyň dikkatyna beýan edecek döwlet. Sebäbi biz indi bu işe ýuwaş-ýuwaşdan biraz tizendirip güýje girizmesek, bular ýene şol ozalky kesbi kärini özlerçe elinden berjek därler. Ina şeýle ýagdaýda da bizi ýani şol görüp duruşumuz ýaly özümüziň şol enemiz daýzamyz hatary bolup duran Sultan Dayza yine bular özlerçe biz bäde diýip özlerçe öz güýjüni görkezjek boldular da. Biz o güýçden gorkamyz ýok. Sultan Dayza da gorkanok o güýçden. O biz gaýtam ol güýjüňize garşy size garşy güýç ulanyp bileriz. Sizin güýjüňize garşy güýç de tapyp bileriz. Elimizden hem gelýär. Ýöne bizim indi mundan soň ulanjak güýjümiz we size garşy o size garşy görkezjek bizim maglumat güýçlerimiz sizin ulanyan fiziki güýçleriňizden daha güýçlü derecede o çıkıp biler. Şu derecelerde yetip bilecek güýçlere hem biz ulanjaklygymyzy hemen şu taýdan men özüm öz adımdan öz şahsiyetim boyunca men şu taýdan söz berýän milletin dikkatyna. Bundan soň ve bundan beýlek yekece bir sapar. Hemen bu meniň bir nämemden Sultan Açilova bolan veya Sultan Açilova ýa-ni bir näçe şular ýaly günäsiz adamlara zorluk we zulüm parazlık güýçten olar takip etme dowam ederse Türkmenistan hökümeti. Ona Serdar'ın gelene hal hiç kança wagt geçen yok. Bundan soň ve bundan soňky boljak işleriniň hem bütün püsküjürlükleri indi özümüz açjak. Ve men özüm şonu ýöret açmak üçin elimden gelen işi etjekmen döwlet. Sag bol Rodowaýakka gollagyň üçin Ýokman bugünkü gollaw çykyşymyzy watandaşlarymyzyň gollaw duýgudaşlyk tesbirlerini, gollawlaryny hemmesini Sultan Aýda görer. Hasam güýçlenir, hasam kuwatlanar diýip şeýle umid edýän. Şoň üçin mähriban olanlar Sultan Aýdany hak hukuk göreşini, hakikat göreşini, halallygy gollamaga dowam edin. Garajoglun mukaddes aýda eden dowa dileleriniz, wazatlaryňyz kabul bolsun mähriban ýerleşler. Allah Taala zulüm edenleriň hakikaty aýdanyň tarapyndadyr. Zulüm edileniň hakikaty aýdanyň tarapyndadyr. Unutma, baryňyzyň baryňyza şükür diýe. Garajoglun Ýalanyň soňy puç giýşäşi döwletaga, Rodowaýaga bugünkü watan ýalan habarlarda Amanowy aýryň begenç günnäwdi Amanowy aýryp begenç günnäwdi goýdular diýe. Amanov çar geldi. Amanov aýrypdylar. Türkmenistan şol ozalky milli ministrlik ozalky milli howpsuzlyk gulunyň ministri häzirki näme bolsa gerek. Türkmenistan howpsuzlyk ministrler kabinetiniň başlygy. Şolmu? Aman. Eger şonu aýran bolsa, şonu aýran bolsa Hudaýyndan tapdy. Ýöne ol häl gutulmaýar. Amanov diýen adam häl gutulmaýar. Eger şonu aýran doly rejimiň kontroluny geçirilmegi operasiýasyny alyp baran adam şol. Ine şol adam şol. Ve şol adam o zaman atası döwründe satın alan adam şol. Atası döwründe de aýrılıp imsimden ekidilip Türkmenistan polisiýa var akademiýasynyň polisiýa mektebinde şkolunda şoýra näme ýolbaş edip bellenilendi şol. Bu adam häl kaç bu adam ýaly hitr 7 nämesinden bilen adam ýok munyň ýaly. Munyň edip biljegi işini. O muny uzaklaştıran olsalar bu haçan özünün şol wezipe gelip işlep duran döwründen başlap şu makala çelini goýuran bir näçe kemçiliklerini üstü açılıp haçan odan depe veya Türkmenistan'ın Cinayet Kodeksi boyunca
şuna iş kozgalyp şulda edilşo beýleki raýatlar ýaly tutsakhanada veya odan depa girerse ynha şonda Türkmenistan içerisinde yene bir şahs kultun odan depa tarap gitdigi diýip hasap etsek boljak. O потому что näçin diýenimizde şu makalaçyn Türkmenistanyň öz şol sistemasynyň içerisinde halka garşy güç ulanan bütün şol ýokary wezipede işler ýolbaşçylaryň en soňky duralgasy neresi odan depe. Allah Taala şolar eltip özlerini öz gazan çukuruna eltip gittiler. Şul adamam şo ýere barana çelni. Ben bu adam için elimden geleni ederim ben. Şul adam şo taýa girmek üçin bunun bütün pusuculukları her bizim elimizde dur. Bunun bu aradaky maglumatlar. Bunun eden öz milli minister Türkmenistan'ın milli ministerlik hopsuzluk kulluğunun yani ministerlerinin ministri olup işten dövründe şu Türkmenistan milli hopsuzluk ministri olup işten dövründe şunun karamağındaki velayet ve etraptaki milli hopsuzluk kulluğunun işgärleri ve yolbaşları eden ettiliklerinin hiçbir sağını saldam kalmadı. Sağnasan. Hiçbirinin. Diňe bunun bilen hem şahsy bunun bilen hem çäklenmen. Şu milli hopsuzluk kulluğunun edarasynyň şo döwürki işgärleri şol döwürde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň bir kanunçylykly hatda kanuny gözekçilik eden edarasy bilen bilelikde bir näçe bir kanunçylykly işlere ve şol işlerin başında özlerinin özlerinin ellerinin barlıklarına özler şo döwürde subut etdi. Men şo döwürde Türkmenistan içerisinde işlep ýörenimde Azatlyk Radiosu ile işleşip ýörenim. 2009'dan men sadece 2009'dan aýdy. Ondan öňküsine aýdy o oturjakda. 2009'dan başlap 2011'e çelini. Menin görevlerimin sany ýok. Ýöne men bulardan sorajak zatlarym kän, berjek soralarym kän. Eger amanyp aýrylyp gün dogdyp gelen olsa bile, gün dogdyp hem häzir belki habar bolman biler öz şahsy düzümündäki ýolbaşçylaryň edýän işinden. Ýöne belki bolubam biler. Bolman biler diýen hiçbir näme ýok. Eger sen bir wezipe gelip bir wezipeniň başynda sen jogatkar ýolbaş hökümünde bolýan bolsan, sen özüň garamaňdaky şahsy düzüme günün hepdeniň 7 günü ve günün 24 sagaty sen şoňa jogap berme borçlu sen. Minister ol, velayet ýolbaşçysy ol, hiç tapawdy ýok. Şol adamlar şol edilip duran ve häzirem dowam edip duran şu şahsy kulluklaryň içerisinde dowam edip duran bir düzgünçiliklerden bir habar olsa, men häzir ýanky bella geçişim ýaly bundan sonra yine Sultan Dayza, yine şular hücum ve izarlamalar bilen Sultan Dayza dowam ederseler, bundan sonra biz şu işimizi indi biz bu şekilde bulara taktika olanjak. Biz de öz taktikamızı ulanarak biz de buların bütün pusuculuklarını yeken ortaya koyup açık gelecek. Yine biz şey olanjak indi. Bütün etmeli işlerimizi. Olur olmay. İşte ayda Arslan Muradowyň bir nemeti var. Tesbir var. Haýsam bolsa bir güýçli daşary urt habar beriş kampaniýasyna şol Türkmenistanda bolýan zatlary aýtdyryp durmaly. Günne köp adamlaň görýän kanalyna diýe. Indi şeýle urdatma Arslan Muradow. Öňem şoň bilen baglanşykly ýa-da aýdan adamlar boldy. Hatda maňa garşy hüjüm edip Hawa Azatlyk radiosyna iş edenimi bilýärler. Näme üçin şu wagtda çende jurnalist bolsaň, hawa BBC'de ýa şoňa meňdeş kanallarda şular ýalyky Türkmenistan bilen baglanşykly çykyş etmediň, edip durmadyň, hiç zat etmediň diýip şeýle gürleýän nadanlar bar. Olaram gürledýärler. Burnu sümükgülje ýaşlar gürledýärler. Olar näme diýen bilmän ýöne belki gulagyna gowy eşdilen soň gowurda aýdýanlaryny pikir edýär. Neşeýle urdat bar. BBC bolsun, Deutsche Welle bolsun,
Associated Press bolsun, Amerikan sesi bolsun, hatta Azatlyk radiosyna goşşoň bir propaganda organlary bilen hemmesi. Ondan bilen belli öz metbuat siyasaty, belli öz proýekti, programmasy bar. Şoň daşynda bular çykanok. Eger şolon sponsorlarynyň bähbidi bilen baglanyşykly Türkmenistan we töwereginde bir zat bolup duran bolsa ýa bolajak bolsa, kiçi dillenmärde bir azajyk bir aňyry iste 3 minutlyk ýatlak geçýärler. Ondan aňryňam ýatlanoklar. Şoň üçin näçe güýçlü kanal bolsa, näçe güýçlü CNN bolsa tapawdy ýok. Haýsy bolsa bolsun, hemmesiniň arkasyna sponsorlary we olaň öz aýratyn bähbitleri, siýasatlary bar. Şoň üçin türklerde bir söz bar. Taşma suýla degirmen dönmez diye. Ýagny degirmeniň çarkyny küýde bilen suw deşap ýygyderli ýagdaýda aýlap bolanok. Hökman degirmeni ýygyderli degirmeni aýlap durjak bir suwun üstünde urmaly, ýanyna urmaly şeýlemi? Roza aýakka? Doğru şol. Awa şoň üçin şoň üçin biziň öz kanalymyz bolmaly. Biziň Türkmenim telekanalyny gurjak bolup, şoň üstünde giýje gündüz işleýänimiziň reklamasyz, reytingsiz işleýänimiziň edýän zatlarymyzyň köpüsini aýdamyzok gerek gel, açylandan soň hemme zady bilip galarsyňyz. Ýöne Türkmen Hereket adly birleşen Türkmen halk göreşiniň öň başçysy baş tutany Ak Muhammed Baýhanow giýje gündüz duşuşyklar, görüşmeler, ýygnaklar, hemme zatlary edip ber. Biziň adymyzdan, halkyň adyndan zyndanna dörep, zyndanna başlan Türkmen Hereket adly göreşiň adyndan, hak bileleşiginiň hemmemiziň adymyzdan, hakyň, hakykatyň tarapynda bolup, hak göreşini alyp barýanyň adyndan hökmany suratda taryhy bir pursat we hökmany suratda edil informasiýon göreşde edil adama bir durmuşda suw, howa nähili gerek bolsa iýmit edil şolar ýaly şu pursatda bize öz kanalymyz gerek. Öz başdak kanalymyz gerek. Telekanal gerek. Media guramamyz gerek. Metbuat guramamyz gerek. Şoň üçin iň soňky işleri edilip berşin. Netip bolsa gyska wagtda buýuşlukly habar bererdi. Men umyd edýän, dowada dilegde bolun şu mübarek orada aýyna netip bolsa bor Türkmeniň halkyň derdini bütün dünýä ýetirýän, halkyň meselelerini gün tertibine tutýan, bütün dünýäde gurulýan esasy meselelerin beşligine, onluğuna şonu yetirip çıkarıp duranlar metbuat organına netip bolsa bolar. Ana ondan soň Arslan Aýdyşyň ýaly hemme zat öz ýoluna giren netip bolsa. Arslan Muradow ol kampaniýalara näme üçin ýene by neme durady? Ol kampaniýalara pul bermeli ýöne reklamadan düşýän pullaryny men pikirimçe diýe Türkmen halkam sponsor bolup biler, olar pul üçin işleýärler diýe. Türkmen halkyna pul bermeli, Türkmen halkyndan sponsorluk, gollaw, hemayata garaşmalylar. Awa ýok telefonum döwülli, ýok türsügüm ýertilli, ýok o taýbolly, bu taýbolly. Awa küntürçilik etjek, şoň puluny beriň, haram keyip etjek, şoň puluny beriň, olar ýazatlar gerekken. Şol formatda gitdi şu wagt içinde. Halktan halky sponsor edenler, şoň üçin gerekken gaýtam halka biz pul bermeli. Karajoglun Türkmen bu waka hemmemize ýene bir gerek. Allahyň beren duýdurşy, jewitleşmek, birleşmek üçin Sultan Naýdanyň söýlen hakykaty gollamaga çagyrýar diýe edilýärdi.
Sultan Naýda biziň üçin ulu bir ilham çeşmeti, biziň üçin ullukan bir güýç. Sultan Naýdan töwereginde birleşeliň, agdybirlikde hak üçin, hakykat üçin göreşeliň. Türkmenistanyň şu bütün haramçylyklaryň hemmesini kökü bilen sogurup atalyň. Hiç hili geljek durmuş gaýgasy bolmaýan bir gowy döwlet hökümet guruluşy, durmuş sosial sistemi ulgum döredeliň. Şeýdigem ulu sowap kazanalyň, agdybirlikde, bilelikde nesip bolsa. Göreşmäge dowam. Garajoglan Türkmenim kanaly gürrüňsiz. Ýanky aýdyşym ýaly tesvirlerde Sultan Naýdany gol bilen gollamak kampaniýasy ba, şoňa hökman gol goýun, hökman şoňa goluňyzy beriň, gollan. Diňe özüňiz däl, tanyş bilişleriňizde hemmesine hökman jurnalist bolmaly, habarçy bolmaly diýilen zat ýok. Hakyň, hakykatyň tarapyndan bolsaňyz, hak hakykat göreşini gollaw bermek isleýän bolsaňyz, şu gol ýygnamak petisiýasyna gatnaşyp, sultanaçylyk üçin, halkymyzyň geljegi üçin, informasiýa göreşiniň has täsirli, dogry, halal bolmagy üçin gollan. Şu adeçenni beren gollawyňyz, berik gelýän gollawyňyz üçin hemmäňize ullukan taňry ýarkasyň, Allahdan gaýtsyn, toýuňyzda gaýtsyn, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Arslan Muradow şu kanaly ösdürmeli, näme etmeli bolsa diýe edil özü. Hawa men like basyň, begeniň, eýdiň, beýdiň diýip nemede oturjakka bir hili maňa bu gelişen ok aslında psikologlar aýdýa ýatladyp durmaly şu zatlar diýe. Her adamyň her hili bir ýagdaýy bolýar. Köpsi ýadyndan çykarýar da diýär. Şoň üçin öwran-öwranlyğa ýatladyp durmaly. Şol reklamaçylaram şonu ýatladyp durmaly. Burda bolmasa burda kellesine galýa şol kanallan haýyrlanýan, peýdalanýan, diňleýän zatlaň diýär. Şolaryň hemmesi ilgüniň bähbeti üçin edilýär. Zähmet çekilýär. Şu zähmetleň gaýtargysam gollamak, gatnaşmak, ýaýratmak mehriban illeşler doganlar. Şoň üçin hakykat üçin aýdylýan sözleri, edilýän işleri, çağırışlary, tagallalary hemmesini gollap ýaýratyp durun. Men sizden haýyş edýän. Garajoglunyň kommentariýasy bilen jemleýän köp sag bolun, döwlet rozaway, giýjäňiz rahat bolsun illeşler. Hemmäňiziň giýjäňiz rahat bolsun. Orazalaňyz düşümli, bereketli bolsun. Şu orada bayramçylygynyň ýyzyany kıyska wagtdan yeneki orada galmadan öz ata watanymyz, mukaddes toprağymyz Türkmenistana barıp adalaty, hak hukuky, halallygy dikeldip, bütün haramçylyklary ýok edip, geljek nesillere bir gowy durmuş gurup beren pursatymyza öwrülsin. Toýtaçakly öz ýurdumyzda erkin, erkana, adalatly durmuşda gatnaşyp başlamamyza sebäp bolsun, şoňa ilham bersin. Şu orada aý. Şoň üçin hemmäňize halallyk, päklik, bolluk, bereket, sowap dileýän. Rozwaýakka Sultan Naýdany gollap beren maglumatlaryň çykyşyň üçin köp sag bol. Sizlerem sağ olun döwlet. Taňry ýalkasyn. Bu bizim boynumuzun borcu döwlet. Bunu goldamak, Sultan Daýzaň eden işlerine Taňry ýalkasyny aýtmak. Sultan Daýzaň eden işleriniň aslında biz hali 3'ten 1'ini hem ödep bilemiz o haklaryny ýöne Sultan Daýza ýaly hakyky öz başyny eteğini alıp halkın öňünde halkın hal ýagdaýyny diktatora karşı beyan edip duran adamın bizim başımızın üstünde yüreğimizin töründe onun yeri var döwlet. Şoň üçin men başymyň üstünde yeri bolan üçin sebeplem men Sultan Daýza üçin
ähli elimden gelen bar goldawlary berjegime hem şu taýdan men bütün dinlejileriň öňünde men şu öz adymdan söz berip biljek şuňa. Ýene kamerada bir problema çykdy. Men sesim eşdilýärmi Roza? O gelýär ýöne Hmm. diňe şol näme gatyk kaldy, başga mesele ýok. Şu- Sesin gelýär. Şuň ýene şol öňkü diýdim köne sistemany bir nemet göreýin, deňek göreýin kamerany. O kamerany da göreýin. Diýdim, onda da bugün ýene şol doňya diýmek bu notebook'y nemet mesek gowy ýaly görünýär. Ulanmasak ýaly görünýär. Ýöne ol tabletde de neme bolýar? Ol planşetde de gaty erwe sary görkezýär, saraltma geçirýän ýaly döwletaga. Şonu ur düzeltip bolanokmy diýip haýyş etdiler. Onam düzeltjek bolýar, ýöne planşetde bir neme ýok, programma ýok. Planşetde şular ýalyky video kamerany dakarýaly bir medel häzir bir nemeni men tapmadym. Programmany. Şoň üçin mehribanda onlar aýplaşmaň. Web nemede bir problema var kamerada. Häzir kamerany düzeltjek bolup görüň. Bolsa bolar, bolmasa da bolşundan baryndan bazar eýler. Hany görelim. Bolan bolmaly. Sebebi bu notebook'un hopsuzlugy edil planşetdäki programmalar ýaly nemeden. Şoň üçin mikrofon doňanlar. Ýani ýok, efirimiziň soňuna geldik. Indikime berk bolarny ýara türkmenler. Şolar ýaly saram bolsa, nemede bolsa mundan soň şol planşetde, tabletde dowam eder. Şu taýda ýalanyň soňy puş diýä men bloga gitdim öýdän döwletaga 3 sany kommentariýany gaçyrdyň diýä ýok, sen bilen baglanşykly zat ýok, blog bilen baglanşykly zat ýok. Sistemada bir problema bar. Şu notebook'da problema çykýar bilemok näme üçin. Gazanowam aslında men sowadýanym, daktym aşagyna sowadýan işläp dur bu ýaly. Sen tesvirlerini men aslında goýdum. Gurrun arasynda goýdum. Ýöne şonu okap berdiýän, okap geçmediň diýän bolsaň, ona men neme deýin sana okap bereýin. Göňüň galmasyn. Ýalanyň soňy puç korrupsionerler, siz adalatly bolun. Halkdan gaçyp bilmersiňiz. Halky hakkı alan nämeni ýersiňiz diýe. Okuny ýersiňiz diýen ýaly bir zat diýe. Ýalanyň soňy puş dowam edýär, dekkeden dokkeder ýaman öz pälinden tapar, türkmeni gırdyrmaň, Allahdan gorkuň diýe. Saja ol. Başga nirde bar ýene neme? Şular bar. Mundan öňem salamyň bar. Garaja bolan türkmen aýdýar sistema düzeler aşnam diýär. Şol düzelse diýä bilýän diýär. Şu biziň tekniki problemalarymyz çözülse, awtomatik ýagdaýda Türkmenistanyň hem problemalary çözülýär. Netip bolsa. Arslan Muradow soňky dögür şo sistemadan ura ýok diýär. Haýsy sistema gitseň öz sistemaň döwler ýaly. Gaty dogry, şoň üçin men şu kamerany professional kamera bolsun diýdim bolyn, onda da neme bolmajak ýaly. Notebook täzelemeli ýa-da araňyzda kompýuterden başyňyz çykýan bolsa, tableta
kamera bağlap şolar ýalaky näme edilýän programma bağ bolsa, şonam gaýrat edip aýtsaňyz men şu programmany alaýyn. Şeýdip näme deýin. Bolmasa da planşeti men näme bilen çalışmaly bolýar. Notebook bilen ýöne notebooklarda öňünde soňunda şu problema çykýar da. Şo tarapy var. Ýöne tügeleme planşet döwüp dur bu zatlary. Onu şu günkü göni aýlymyzy Sultan Asylowa, Sultan Naýda, Dünýä belli. Martin Engels bayragyna münasip bolan adam hukuklaryny gorayan jurnalistlere berilýän bayraga geçen ýylyň ýanwar aýyna münasip boldy. Sultan Naýdamyz hemmämiz begendirdi. Diňe görüşü bilen näl halkara derejede alýan bayraklary bilen. Alyp barýan görüşüne halkara derejede berilýän baha bilen begendirdi. Hemme türkmenleri. Şoň üçin Sultan Naýda ömrüň uzak bolsun, görjegiň gowy bolsun, başymyzyň täzi. Bizlik näme hyzmat bolsa giýje gündüz biz hyzmatda hak ýolunda hakykat üçin. Şoň üçin arkaýyn haýyş etmän, gönümel şunu etmeli, şunu et diýip aýdy beriň. Men haýyş edýän Skype gowy dälmi diýe Arslan Muradow Skype bilen göni aýlym etjek bolsaň men bilşime görä oň lisensiýasyny satyn almaly. Telekanallarda Skype bilen edýärdik biz, onu bilýän. Ýöne bular ýalaky telekanallarla YouTube kanallarda nähili şol ulanylýar. Dogry atlatdyň, men şonu öwrenýän şu gün. Häzir efir ýapyp, eger Skype'dan bolýan bolsa, satyn almalan bolsa, onu Skype ulansak dogry aýdýan, Skype gowy. Skype iň biderek internetde de işläp dur. Biz öz ara gurrundaşyklar maslahatlar üçin hem Skype ulanýar. Sag bol, sen hem Skype'yň var bolsa urat. Awa. Awarlaşyp durly. Rozwaýakka başga aýtjak sözüň var bolsa goşlaşaly. Taňry alkasyna aýtjak sözümizi aýtdyk gäde indi pikir edýän döwlet näme diýelim başga. Sultan Naýda bilen baglanşykly hakykatlary ýaratmaga dowam edin. Gol ýygnama kampaniýasynyň sepini goýdum. Tesirleň arasyndan şonu tapyp, şol petisiýa gatnaşyň, ses beriň, özüňiz ses bermäseňizem töwereňizdäki daşary utly tanışlaryňyzy, zatlaryňyzy olaram eger gorkýan bolsaňyz men adym şo taýda çykar zat eder diýip o adamlaň nemeti ýok aslynda. Ýöne kim girip şo taýyk nemetse görebilýärmi bilenmek. Ýöne men administrator bolanym üçin men özüme görebilýän. Kimin ses berenini şo taýda görüp bolýarmy onu biljekler. O biziň ol elektron saýlawlary ýaly ýa-da pasportyňyz düzeldýär. Müň adamyň pasport maglumaty gerek ýaly sokulşyk, satışyklarda hiç wagt nemämiz bolmady. Bolmadam golaýymyzdan hem geçmez olar ýazatlar. Şoň üçin arkaýyn bol. Zoom bolmaly, Zoom'u bilýän, Zoom gönümel göni aýlym üçin neme berenok, Zoom'u baglajak bolsaň arada araçy bir programma ulanmaly. Zoom'da derde programma del problema. Programmada del enjamda problema var. Notebook'ta problema var. Windows'ta problema var. Problema. Ya da şo taýdan problema döredip bilýärler. Tabletde Android'dur. S8 Ultra var. Android'dur. Hiç sade edilen oklar şo taýdan. Ýöne şo taýdan bir zat bolýar hemişe. Şoň üçin ýalanyň soňy puş. Näme diýe? Lider ütköşük at gerek, däli türkmene lideri gerek, döwlete devlete diýmek orço dedektiv diýmekdir. Türkmençilik hak ýol gerek, gaty dogry aýdýan. Iliň nemesi bilen nemeli bolup bolanok diýär türkmenler. Arslan emmesini gözlek görýär. Şu wagtda şimdi mene tapmadym şu tablet bilen kamerany baglap ulanıp bolýan neme, notebook bilen bolýar.
Şoň üçin men professional kamerany ulanyň şugun Soltan Naydany gollap bir efir etjek bolsak, hili ýokary bolsun videoň diýip, şoň üçin men şugun şol öňkü sistema dolanyp geldim. Ýöne bular ýaly boljak bolsa men ýene şol tabletden dowam etjek. Onda şugunky aladaň üçin köp sag bol Arslanjan. Şugunky Soltan Naýda gollaw üçin taýýarlan güni aýlymyzy şu taýda jemleýär, tamamlaýar, mehribanda bolunlar. Şol Google dokumente girip, şo taýdan gol berip bilersiňiz. Şol gol berilýän ýeri ýaýradyp bilersiňiz. Daş döwrüňizde tanadyp bilersiňiz. Soltan Naýdan aladalaryny hökman gollalyň. Soltan Naýda hiç taňryalkana da garaşman. Arkaý neközü jana aýmaýan göreşýä, hak üçin, hakykat üçin, adalet üçin. Şoň üçin Soltan Naýdan bitiren bütün işleri, edip gören işleri we etjek işler üçin gayrat eden hemmeňiz belelikde, agdy birlikde Soltan Naýdany gollalyň bilelikde. Bir kärdeşleri bolup gollaýas. Sizem iýleşleri bolup gollan. Dinleýijileri köpüňiz Soltan Naýdanyň sesi habarlary bilen köpüňiz ulanyňyz, habarly bolluňyz Türkmenistanyň. Şoň üçin hak göreşinde kim ma bolsa Soltan Naýda başta, kim ma bolsa hemmeni gollap durun. Bizem hakyň hakykatyň tarapynda, hakyň hakykatyň halallygyň gollanmagynyň tarapynda, haramzadalaryň, haramhollaryň kökü düýbi teýi bilen ýok edilmeginiň tarapynda. Oradalaňyz, awadatlaňyz, dileýleňiz hemmesi kabul bolsun. Ýene-ki efir duşuklaryna senden hoşta bolun. Roza aýakka minnetdar taýja bol. Sağ olun, Taňryl kasyn. Saňa da Taňryl kasyn döwlet. Sağ ol.